Sen nätdirip gelip, ýurduň içinde bütin halky bir günüň içinde, bäş sagadyň içinde köçä çykaryp, bäş sagadyň içinde Berdimuhamedi aýyrjak? Hiý bir, hiý bir normalny adam şuny ýaly pikir edebilýärmi? Sen nirede gezip ýörýäň? Ýa narkomanmy? Ýa keýpine gepleýäňmi şeýle? Ýa halk nadan akmak diýip hasap edýär. Garaşyň adamlar koronawirus gutarsyn, hemme bäş welaýatyň adamlaryny hemmesini köçä çykarar, bäş sagadyň içinde-de gutarar hökümet elin. Eý akmak nadan! Sen 28 ýyllap nirde bolduň eger bäş sagadyň içinde bäş welaýatyň adamlaryny ýygnap bilýän bolsaň? Nirde bolduň? Siz gaýtam iminli siziň akmak kelläňizde hiç zat bolmany üçin zagovor bilen siz Nyýazowy aýyrjak bolup halkyň içinde beter gorky döretdiňiz. Näçe maşgalalary betbagt etdiňiz siz iminli siz. Şol üçin hem halk sesini çykarmady näçe ýyllap sesini çykarybilmedi. Gorky sistemany döretdireniň üstüne duz sepen siz iminli. Siz gelip diňe planyňyz nämeden ybaratdy? Zor bilen aýyrmakdan. Zor bilen aýyrmak bilýäňmi näme? Pereworot. Pereworot bilýäňmi näme düýp manasy? Halkyňa hormat goýaňa. Oň düýp manasy näme? Özümiz eýeleneýli. Zagovor näçe adam täze bandit geljek boldy Türkmenistana. Grupba boý talajak boldular.